Hormatly ýoldaşlar, Hatygulak sazynyň dördünji bölegi bolsa, respublikamyzda ady giňden tanalan ussat bagşy Sary bagşynyň Hatygulaga aýdym aýdyşyny Myllagaň saz edip çalşy diýip atlandyrylýar. Geliň häzir şol dördünji bölege gulak asyp göreliň.